28-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanfur tagsiryň saňa senedi petwany beren kim we gaýsy medreseden paryk tahsil bolup ijaza senet aldynka diýen sowtysynyň jogaby ýasy. Sana ijazi fetwanı beren kim? Vahysim medreseden farıg tahsil bolup mevlevilik ijazasyny aldynka? Hamidan we musalliyan hormatly ahundada hemme zat yalan bilen bolsa da mollalyk diýilen zat yalan bilen bolmaýar. Näçiniki Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellemiň warisleri köpdir ki gaýsy biri mana şol zat dinden bolýar diýip yalandan petwa berse, ona ulama-y haqqaniler fıkh ahnafyň üstü bilen bahawala we basenet redetýärler. Ahundada sen taajjub edip oturma, mufti nirden paryg tahsil boldy diýip we senet aldy diýip. Birlence senet hem köp bir mühim zatdyr. Eger senet bolmasa her kim öz agzyna gelen gepni aýdyp ýörmeli özüň ýany. Budun senet we budun subut. Hemçinan Müslim şeribiň birlence jildi 12-nji sapgasynda gelipdir. Wa haddathani Muhammad ibn Abdullah bin Qahdad min ahli Meru qala sami'tu Abdan bin Uthman yaqulu sami'tu Abdullah bin Mubarak yaqulu al-asnadu min ad-din wa lawla al-asnadu laqala man sha'a ma sha'a. İmam Müslim rahimehullah aýtýar, hadis beýan etdi maňa Muhammed bin Abdullah bin Qahdad ahli Merudan. Aýtdy Muhammed bin Abdullah bin Qahdad eşitdim men Abdan bin Osmandan. Aýtýar eşitdim men Abdullah bin Mubarakdan aýtýardy, esnad dindendir. We eger esnad bolmasa aýdar her kim hallan zadyny. Ikilenciden men elhamdülillah vel minna 1429-njy hicri kamary 2007-nji miladyda medrese Enwarulum Gujranwala Pakistanda Hazrat Maulana Qazi Hamidullah Khan rahmetullahi aleyh alynan döwri hadis okap paryg tahsil boldum we senet aldym lillahil hamd. Ve Qazi Hamidullah Khan rahmetullahi aleyh imarat İslamynyň bani we zaim awwal emirul mu'minin Molla Muhammed Ömer Müjahid rahimehullah'nyň ustazy we Şeyh Nur Muhammed Saqibiň ustazydyr. Ve öz türkmenlerimizden Hazrat Maulana Alladad Sakhawi şehit rahmetullahi aleyhin ve başga müňlerçe haqqani ulamalaryň ustazydyr. Biz elhamdülillah şolar ýanak müjahid kebir, emir ulama, qaid millet bolup mümtaz ilmi şahsiýetlerden bolan alimi berjesteden okap paryg tahsil bolup senet aldyk. Ahunda desen kimiň alynan okap senet aldyň? Teňletana taksirmi veya yarjan ahunmi veya başgadan hem okadyňmy? Ve senet iftany bolsa Şeyhul Hadis Hazrat Maulana Abdüssettar Muhammedi Hafizahullah'dan okap senet aldım şükran lillah. Ahunda desen mutmain ve dilcem bol, biz sen yani budun senet ve budun müdrik gepurmuyos. Sen bolsa köp petwalaryňda budun senet we budun müdrik gepurýarsyň. Ya Şeyh Sirajettin dadymy ýetiş diýip çağırsaň dadyň ýetişýär diýip kabul etýärsiň. Şol gepiňe ilmi kelamdan we ilmi fiqadan bir dana delil berip bilen ýok. Şol ýüzden aýtýan men saňa budun senet we budun müdrik gepurýarsyň diýip. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.